Bu habar howsalandy öğretmek üçin däli, peýdaly maslahaty bermek üçin taýýarlanýar. Ertir 13-nji maýda günüň ýüzünde täze güýçli partlamanyň bolmagyna garaşylýar. Bu netije Russiýanyň Ilmlar Akademiýasynyň Kosmos Gözlegleri Institutynyň gün astronomiýasy barlykhanasynyň hünärmenleriniň barlyklarynyň esasyna gelinni. Olaryň düşünürşünni gün tegmillerini näki bu toparyň täze energiýa toplamak üçin edil şonça wagtyň gerek bolýanyny aýdylýar. Hünärmenleriň häzirki wagtda gün diskiniň garasyndan merkezine tarap süýşýän bu işçiň sebitin 13-nji maýa çenli ýere gün täsir edip biljek zorlugyny girjekdigini belleýärler. O zalam 10-njy maýda günüň 4436-njy sebitini kuwatlygy boýunça ikinji ýokary derejede bolan uly partlama hasaba alınıpdy. Bu sebit günüň arkasyndan öwürilip gelip häzirki wagtda ýere tarap gönüýär. Käbir adamlara bu ýagdaý täsir edip marano. Käbirler bolsa muny dessine duýýar. Baş agyry, halsızlyk ýa-da gan basyşynyň üýtgemegi ýaly ýagdaýlar bilen ýüzleşýärler. Şeýle günlerde saglygyny goramak üçin dogry iýmitlenmek, ýeterlik suw içmek, gadaly dynja almak, stressden gaça durmak hemde aşy fiziki ýüklenmeden saklanmak maslahat berilýär. Siz hem şeýle maslahatlardan peýdalanyp sagdynylygyňyzyň goragyny kepillenirin. Çünki saglygyňyzy goramak käwawatda siziň öz eliňizde. Iň täze habarlar bolsa elbetde bizde. Türkmen portaly biziň bilen galyň.